Ýigrimi birinji kysmat Peji Takdiriýek bilen hormatly Ahun Tumazyň jawabyýetinden. Mowzugymyzda şo bir bölekleri ki Peji Takdiriýekiň mudirleri bölek-bölek edip kesip goýupdyrlar. Şolaň hakynda bir açyklama beresim gelýär. Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem musulman ogullarym, Elhamdülillahi wel minne Peji Takdiriýek bilen hormatly Ahun Tumazyň jawabyýetlerini men öe alyp barýan. Eý besa şerri berengizet Huda ki haýryma deren baş et diýerler şi. Görseň zahyr görünip duran bir çyndan bir şer ýalak bolup öňe düşýän zatlar bar. Emma görseň Allah teberek we taala şonda köp haýyr goýupdyr. Bu da şolaň biri bolup düşdi bize. Nagadar gürrüňler bardy. Aýdyp bolman ýädi, diýip bolman ýädi. Bir zatlar bahana bolupda şo zatlaryň ýüze çykmaklygyna Elhamdülillahi wel minne sebäp boldular. Peji Takdyryýekiň mudirleri we hormatly Ahun Tumajyň öz kanalynda-da şuňa meňzeş işler bolupdy. Metalypleri kategorid edip hem metalybe diniden Hem filmhaý suhanraniýe diniden hassan hassa meňkiden görseň mekdepleri beýlesini beýläk kökezýärler. Şol muşakgas zatda wagty bir aýdylyp duran kimiň ewaryny kesseň ol başga forma bolup düşýär. Öňde bir bendäň ady Hudaýberdimişdik diýe. Onsoň ony obada bir näçe adam garaşyň yzyna düşüp şun benähi ezýet berjekden, sögjekden, çem gelse urjakdan onsoň muny bir gürrüň tapyp Bir toý tommakda muny çagyryp duran adamlara wede şuň nälekem adyny soramyzda Hudaý diýer diýipdir-de. Şu Hudaý diýende uraýly şuny diýipdir. Bolýa. Ondan palany bärik gel getirýärler. Bagyşla beýle şeýle gürrüň boldy. Seň adyň näme? Şu Hudaý berdi diýjek bolsa Hudaý diýende o adyny Hudaý diýýär diýip gurman durupdyrlar diýýär. Bi Peji Takdyryýekiň-de mudirleriniň emsaly Toýguly ahun tagsyrynda etýän işleri şuňa meňzeş. O pahyr Hudaýberdi diýjek bolupdyr, şo Hudaý diýende gurman durupdyrlar. Muşakgas bir zatlar, sen wagty suhanranydan, metlepden ewün ardan kesip bir metlebi sen ortada goýsaň, näme, awam musulmanlar nämäň nämeligini bilenak, şoňa bir o görseň ulakan kepmika diýýär. Halyňki Şoň öwün ardan kesip başy bolmaly çykarýarlar. Hem çynanki ir wagtda ýaňky şol gaýry mukallet şo wehhabi diýip beren adamlaryňyz bilen tutuşamyzda şonda-da Hanefi mezhebiň ulamaý Dýubendiň kitaplaryndan şu suratynda wede meň dykgat etmek üçin goýan zadyma Aýa nedaýe embat jaýyz est Sorag şu müşrikde aýa. Olar näme etdirler bilýäňmi? Hyýanat edip, şu aýasyny aýryp, Nedaý emwat jaýyz etsin diýerler hem, Amma Allahunyň falanyň falanyň bilmeýän ussatlary-da, Zahydanyň tebligiň ulamalary-da Hudaýdan geleni çagyrsaň bolýar diýip, şony hyýanat edip bary hem olaryň kitabyň içine ýazyp goýupdyrlar. Bulam-da gürrüň şopar musulman dogan. Ki, öwni ardyny kesip, mekdepleri başga pörmez çykarýarlar. Şaýatda bir diýsin-dä hop, Amma Allahun Sen haçan çenli şeýdip gezjek? Haçan çenli şoňa jogap berip gezjek? Haç zatlardan maňa el çekeňizde bolmaýar. Musulman dogan maňa iki zat möhüm. Bire imanym möhüm, birde wyždanym möhüm. Etýän işim imanym, wyždanyma ters bolmasa şu külli jahan, älem jahan bolup meň üstüme ýykylsynlar. Men bu zatlardan ýüregim darygyp duranak, elhamdülillahi wel minne. Ve kefa billahi alima. Allah Teala meň ýüregimden habar bar. Ve emma bi ni'meti rabbike fehaddis. Allah tebarek we taalaň bir öz bir beren nygmatlary bolýar bir bendelerine. Men şo nygmaty serfen ýatlamadan şem aýdyp dur musulman dogan. Bir mellik alyp başga bir Hudaý saklasyn özüm ulakan saýmak niýetim ýok. Halk her näme diýsin. La ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünenim bäri Halk bar ahym maňa her näporum her näce aýdan bilen indi elhamdülillahi wal minne bu zatlar maňa Hudaýa köp şükür hiç bir täsir goýanak. Indi şi bölek gürrüňler iki arada şuny kesip goýupdyrlar şoň bir bölegini bilelikde eşdeýli ta ki men şoň hakynda bir açyklamany inşallah tala aýtyp bereýin. Ahun aga şo bölek gürrüňi goýup ber. Bize mantagy Türkmensährada inçeme ulamalarymyz bilen yhtylafymyz ýok däl. Mesaili halal-haram hakynda, hak bilen batylyň hakynda, şirk we küfr, sünnet we bidgatyň hakynda, şirk we küfr, sünnet we bidgatyň hakynda, şirk we küfr, sünnet we bidgatyň hakynda. Ine kim şu eşden gürrüňiz. Ki men diýdim biziň aramyzda başyky ulamalar bilen bidgat sünnet towhulata küfr şirkiň hakynda biziň yhtylafymyz ýok däl diýdim. Wagyýet halda şeýle. Indi gözüňe döneýin peji takdyr ekin hop mudir men diýip molla Omar diýip ola bir molla. O tarapdan Yslam Muhmy diýip, o-da kenara sowrup gitdi. Bu adamyň kimiňkiligi-de belli däl özüniň. Geň galmaly zat şi, Medrese Hanefi gümmediň ulamalaryndan, ussatlaryndan geň galmaly. Ki şula aýa şuny düşünmeýärmika, ki fargy kofr bilen kafyryň näme farky barlygyny. Aýa şula şuny düşünmeýärmika ki kofr bilen kafyryň farky barlygyny hakynda. Aýa şula şuny düşünmeýärlermika ki şirk bilen müşrigiň farky barlygyny hakynda. Ine kim şu eşden gürrüňiz. Ýani bagan adam täjjüp etýär. Hop, molla mura hop bir molla adam diýip. Yslam Mahmudaki bir garaçy adam. Peji takdyrekinde heniz ki mudirligiň kimligi belli däl. Emma biz bilýäris ki kimiň kiligini. Şolary ki Medrese Hanefiýe gümmetde bolunan ussat, mudir, muallim tagsyr bolup otyrlar. Şolary ejaza berýärler, gelsinler laý we zende goýsulda şu öz barahym peçlerinde şu şolaň üstünden barahym edara bolýan zat. Muny ýogsam sadaja barahym bir tarap anty çakanam gürrüň sowup başarýardylar. Emma çünki Bilýärler şi öz mollalarynyň kylygyny, şo taýdan manysyny ahunnikni hat tagsyr, bir tarap meň ýanymda ant etsin-de gürrüň tökesin diýemde, şuny başarmadym musulman dogan. Äsli mowzudan çykmaýan musulman dogan, geň galmaly zat, şi Mezhebi Hanefiýe gümmediň içindäki ussatlardan, tagsyrlardan geň galmaly. Kaýa bagan şola bilmeýärlermi ka ki Hanefi mezhebiň kitaplarynda nagadar zatlary kofr diýip goýupdyrlar we nagadar zatlary aýtsaň kafir diýip goýupdyrlar. Ine kem wede men adres bereýin. Hindiýäniň wede matlabun fi mujibatil kufr diýipdir. Enwa'un porum porum minha ma yeta'allaqu bil iman wal islam. Siz barda Hindiýäni okydan görüň şu babyny. Nagydyr hem mesaildir şular ýazyp goýupdyrlar. Şeýtan kofr bolýar, şeýtan kofr bolýar. O şeýtan kafir bolýar diýip ýazyp goýupdyrlar Hudaý saklasyn. Ýa Mejmu'ul Enhorda 4-nji jildin 199-njy sefesinde Elfazul kufri enwa'un diýip juda gene bir bap getiripdir. Haşiýet Tahtawi alal Merakyda awalky jildinde 156-njy sefesinde bu taýda syrahatdan şuň hakynda gürrüň etipdir. Fetawaý Bezaziýe ki Hindiýen gapdaly bolsun syrahatdan Kitab Elfazul kufr diýipdir. Ýani barahym mahsus bir däne jüdägene bir kysmat baglapdyrlar. Elfazy kofryň hakynda. Indi geň galmaly açyşlardan ki baba Mejlis Hanefiýe gümmediň ussatlary, ulamalary, hormatly Abdyjabbar ahunnikna tagsyrlary seň mollaň şuny bilmeýärmi ki biziň kitaplarymyzda nagadarha zatlary kofr diýip goýupdyrlar. We nagadarha zatlary sen kafir diýip goýupdyrlar. Kuranyň özünde gelýär. Geň galyp ak-gök bolup barýarlar. Musulman meger näme kofr etjekmi, musulman men kafir boljakmy diýip. Kuran näme diýýär? Innellezine amanu, bişek olar ki iman getirdiler. Soňra keferu soňra kafir boldular diýýär. Soňra amanu soňra iman getirdiler. Soňra keferu soňra kafir boldular diýýär. Haý imanly adam kafir bolýar. Kafir adam näme iman getirýär? Şuň bir şahy dommy şuň bir geň galar ýalak. Ýa sen şu şirkiň hakynda Sen şu wagt nadyr hak biziň kitaplarymyzda sen barda fykhy kitaplary görde fakat eşreke fakat eşreke fakat eşreke ýal ýalak şeýten şirk etdi teýşen şeýten şirk etdi diýip şun bar açyklap açyklap aýdypdyrlar men heýran şular fykhy kitap bolup öz hüjrelerinde näme okaýarlar näme okytýarlar mutalada näme gözleýärler Ondan sonra da bir musulman dogan bir gürrüň bar. Hudaý nekerde falan zat kofr diýmeklikden tarafy kafir diýmeklik maksat ýok. Hä, dogry men fykyh kitaplaryna gelipdir, nagadar han sen kafir bolýaň, oňa gürrüň ýok ki, Kuran bir adam inkar etse kafirligine gürrüň ýok. Ýöne umumy suratynda lefzi kofr gelende, lefzi şirk gelende tarapa sen kafir diýdigiňde ýa-da tarapa sen nauzubilla muşrik diýdigiňde, belki şo günä öz nowunda şoň meratebi bar, aňyr baş murady şoň dinden çykarýar, imandan çykarýar. Onda ondan bärdäki zatlary tarapa kofr diýip, ýagny şo bir gaty bir günäkärçilik, şundan göwräňi çekme diýip aýtdygy. Bu-da meň bir towjy etjek bolup duran gürrüňde däl. Men heşdadno nebetde öz kitabymy ýazdym. Başga dilhemde kitap ýazdym. Ýöne şu awalky kitabym Mesail Muhim Etigadyny ýazamda şuň 37-nji sefesinde Allama Zahid Kowseri rahmetullahi aleyh magalatyndan 243-nji sefesinden syrahaten men şuny getirdim. Ve nahnu iza zekerna rajulan bi kufrin. Wagty ki biz falany şeýle şeýle kufra mubtala bolupdyr, falan adam kufra mubtala boldy diýip aýdamyzda, biz diýen nauzbillah oňa diýe we la nezzimu enne kaýla kafirun. Biz oňa kafir diýip aýtdygymyz däl diýipdir. Belki şu musulmanlary şu bara hem şu bir teleki-teleki günäler bar, şulardan göwresini çekdirmeklik maksadymyz bar diýýär. We belki men şu öz kitabymda, awalky kitabymda 356-njy sefesinde Beýany fergy kufri kafir diýip Syrada Mowlana Omar rahmetullahi aleyhden men metlep getirdim. Şuny aýtjak bolýan musulman dogan şul bir saf sada bir muşakkas bir gürrüň. Indi şula gelip şu bir bölek gürrüň kesip awala men öwünden ardan agdym towzihat beripdim. Şu gürrüňlerde men şo zady aýdypdyryn. Emma şu namartlar gelip şuň öwüni ardyny kesip baş şoparym barahym metlep jelbe bermekligi şuň özi bir ulakan bir hyýanat. Diýanat diýip bolmaýar şu zatlara. Men heýran, oturyp-oturyp pikir edemde men musulman bolup şu işleri etýän men ýene wagan özüm barahym kabul edip bilemak dogry şu zatlary. Men wyždanym, imanym şu porun bir hyýanaty musulman dogan. Ýadyma düşýär ol, awalda muň hakynda gürrüň berdim ki, näçe ýyl mundan men Jelal Karyň ýanyna baramda, şol alaja dakynmaklygyň hakynda baba şuny Hidaýada jildi çarda faslun fil lubsda kawluhu er-retime we-temime şu haşiýesini gözde, şo taýda serahaten kufr diýip goýupdyr diýdim. Indi alyjy bir dakanda kafir diýilip durulana Hudaý saklasyn. Emma ha şu kufr, şu bir ullakan günäkärçilik şu musulman dogan. Etiqady barsa, bar bolsa kufr aýry bir gürrüň, etiqady etmände hemin töri barahym ýöne bir aý sebäp bir zat dakyn diýip da ýene şu da musulman ullakan günäkärçilik şi. Tarafa kafir ýerine bir zat diýdigiňde musulman dogan. Onuň şu taýdan aýtjak bolýanym, şun ýalak bolar bolmaz gürrüňlere gulak asyp da barahym hak aýtýan ulamalardan Çyn Henefi mezhebine boljak ulamalarda musulman dogan gewran çekmeslik gerek. Maňa aýtmaklyk maksadym näme? Bir wezipäni enjam bermeklik. Her kim her kim yzyna düşjek bolsa şoňa düşsün. Men eger adam yzyma düşürjek bolsam musulman dogan, men bir ýol tutunmardym bilýärsiňmi? Adam yzyňa düşürjek bolsaň ýol kän musulman dogan. Allah hemmämize towfyk bersin inşallah. Indiki jeleselerde şol ýaňky gaty bolydyň edilen metlepleriň hakynda bir iki sanysyny men gürrüň bereýin. Bu gürrüň bu mowzuň hakynda tökedip inşallah soňram başgaki gürrüňlere gireris. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.